Tapır 2-nji ýyl dowam edýän global COVID-19 pandemiýasynyň arasyna Lewap welaýatynyň maşgalalar täze ýyl bayramçylygyna taýýarlyk görýär. Emeli arçalar bedelýär. Şu günler çağılar bağlary bayramçylyk çärelerini geçirýär we terbiýeçiler aýaz bab üçin enatalardan sowgat soraýar. Enatalaryň beren sowgatlary çağılara gowşurulýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Türkmenabadda ýylatyň bayramçylyk taýýarlyklary barada sebitden habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä emeli täze ýyl arçalary şu günler Türkmenabadda iň geçkinli haritlar bolup olaryň bahalary 150-600 manat aralygynda ýitgýär. Diri arça satylmaýar. Adamlar emeli agaç satyn almak üçin köprenç gök waglara barýar. Hytaýda öndürilen emeli arçalaryň Türkmenabaddaky bahalary olaryň göwrümine bagly bolup arça näçe uly bolsa şonça da gymmat bolýar. Galbertede täze ýyl arçalaryny bezemek üçin adamlar ışıklandyryş bedeglerine we durly oýunjoklara zerurlyk duýarlar. Işıklandyryş bedegleriniň bahalary 50-200 manat aralygynda ýitgýär. Arça bedeglerine giňden ulanylýan oýnawaçlar toplumynyň bahasy 60 manat. Bedeg üçin niýetlenen täze ýyl oýunjoklary plasmas bolup habarçymyzyň maglumatlaryna görä aýnadan ýasalan näzik oýunjoklar satylmaýar. Bu bahalar bilen adamlar iň gymmat täze ýyl arçasy üçin Türkmenabadda azyndan 860 manat, iň arzan arça üçin 260 manat çykdyjy etmeli bolýar. 860 manat dollaryň resmi alys çalyş bahasy boýunça 245 dollary, gara bazar narxy boýunça ortaça 30-40 dollary barabar bolýar. Galbertede Türkmenistanyň iň pes zähmet haky häzir kwotda 957 manada, iň pes döwlet kömek puly 354 manada deňdir. Bu aralykda şäheriň çağılar baglaryna şu günler terbiýeçiler çağılar üçin täze ýyl bayramçylyk çärelerini guraýarlar. Ýöne munyň üçin terbiýeçiler enatalardan aýaz bab üçin sowgat soraýarlar. Bayramçylyk sahnalaryna barýan aýaz babalar enatalaryň beren sowgatlaryny çağılara gowşurýarlar. Ýöne enatalardan edilýän talap diňe bir sowgat bilen çäklenmeýär. Her bir enatadan 10 tany şar hemde öz çağasyna aýaz baba tarapyndan beriljek sowgatlary öz ýanlary bilen getirmek sorulýar diýip bir Türkmenabad ýaşaýjysy habarçymyz bilen gurrundaşlykda aýtdy. Egerde sowgat getirip bilmeseňiz çağalaryňyz sowgatsyz galar. Haýsy enata sowgat getirse, hut şol enatanyň çağasy hem aýaz babadan sowgat alar diýip ýerli ýaşaýjy terbiýeçiniň sözlerini getirdi. Täze ýyl bayramçylygy tutuş dünýäde tapgyr 2-nji ýyl koronavirus pandemiýasynyň arasynda belenip geçilýär. Azatlygyň habarçysy Türkmenabadda pandemiýa çäklendirmeleri bilen baglykda edara kärhanalary umumy bayramçylyk üýüşmeleriniň geçirilmeginiň gadagyn edilendigini habar berýär. Şonuň üçin işgärleriň öýlerine gizlin bayramçylyk belleýärler diýip bir büdjet işgäri Azatlygyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Habarçymyz sebitde COVID-19 bilen bagly ýagdaýlaryň durnukludygyny, ýöne bayramçylyk günleri köpçülikliň çäreleriň geçirilmeginiň gadagyn edilendigini habar berdi. Pandemiýa çäklendirmeleri bilen baglykda Türkmenabadyň seýilgähleri, kafeler, barlar, restoranlar ýapyklygyna galýar. Karantin gowşadyrmaýar. Hemme zat öňköňkülük karantin üçin ýapyklygyna galýar diýip Türkmenabad ýaşaýjysy gurrun berdi. Mundan öňe Azatlygyň habarçylary Lewapda bu ýyl esasy täze ýyl arçasynyň geçen ýyllardan tapawutlykda Türkmenabaddaky aýgyň öňüne oturdylýanlygyny habar berdiler. Ozalky ýyllarda sebitiň baş arçasy Türkmenabadyň ruhyet köşküniň öňüne gurulýardy. Bu aralykda ýurtda öz güýjüne galýan pandemiýa çäklendirmeleriniň arasyna Türkmenistanyň hökümeti ýurtda hiç ýyly koronavirus hadisasynyň hasap alynmanyny gaýtalýar. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow 21-nji dekabrda geçiren iş maslahatyny ýurtda hiç ýyly COVID-19 hadisasynyň hasaby alynmanyny ýene bir gezek gaýtalady.